Şiir aşıqı taqdim bolýar. Bir gece ýatyrdım, seherçe boldy, bir gözel kız maňa zeň urup geldi. Düşümdemi ya huşumdami disem, gözleriň aç diýip naz edip güldi. Şükrullah habibi gelende işk ýoly başlaly diýdi. Mundan biýan gamlary taşlaly diýdi. Şükrullah habibi ikimiz bir bolup, aşyk mejnun bolup, düşmanın gözüne yaşlaly diýdi. Herdem ul zeňurup wagtym hoş etdi. Men garybe gaýgy gamdan daşetdi. Jykırdap bilbiljek gülýän sesi Şükrullanyň ýüregin ýakdy da gitdi. Ertesi ýüz açyp duşumdan geçdi. Gül kebi gözlerim ýüzüne düşdi. Görüp hayran galdım şunun näzine. Şol zamanda meniň aklym çaşdy. Şol zamanda Şükrullanyň akly çaşdy. Şükrullah habibi diýer gitdiň taşlaýyp, galar boldy ýaryň gözü ýaşlaýyp. Şair Habibullah Türkmen diýer gamlar çekmegin ýaryň bilen gezersiň eller tutup. Şair Habibullah Türkmen diýer gamlar çekmegin ýar bilen el tutuşup gezersiň wagty hoşlaýyp. Aşyqy şiir taqdim bolsun Şükrullah Jani Habibiýa.